Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Şu gün 2025-nji ýylyň 5-nji fevraly hepdeniň çarşamba günü hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü temamyz dünýäde üýtgeşýän ýa-ni syýasy hadiseler boýunça gurulmaçak. Men efire başlamakam az Türkmenistan boýunça maglumatlar berjek bolýan. Ine Türkmenistanyň Garabek, Halaç, Kerki, Bayramaly, Mary, ýaly ýa-ni vilayatlerde we etraplarda uly kemçilikler bar, öýdem poliklinikalarda, hastahanalarda uly kemçilikler bar. Mysal üçin tiz kömek maşyny şo ýerlerde, mysal üçin Halaç ýa Garabek ýa Bayramaly ýaly ýerlerde tiz kömek maşyny işlänok ýa beýleki Mary vilayatynyň etraplaryndan benzin şu tiz kömek maşynyna benzin berýär. Ön 40 litr berýän bolsa häzir 20 litr berýär. Şoň üçin o akkumulatoryna aýryp goýýarlar. Oň ýanky tekindeş goýýarlar. Ay maşyny işlänok diýip, ýanky tiz kömek gidenok köp ýerlere. Ine şul hökümet hiç ýyly Sağlyk ministrligiне, Sağlyk ministrleri hiç ýyly ýanky aşak şu pullar düşürenok. Şoň üçin hökümet üçinçiligi ýok. Hökümetde pul ýok. Hökümetde bar ýanky büdjetden pullary hemme pudoklary, hemme ýanky büdjetiň statiýalaryna kemerlip arkadaş şäherine urýarlar. Oňdaşyndan Türkmenistan bergili. Ine şu ýaly kıyın meselede siyasi tarapdan, finans tarapdan kıyın meselede etraplarda, hastahanalarda tiz kömek maşyny ýa-da tiz kömek etraplarda oğurlar bar bilenok. Ine şuň öňüni almak üçin birinji bilen Sağlyk ministri gidip ýanky ýerlerdäki hastahanalar barlamaly, etraplardaky we vilayatda hastahanalar barlamaly, olaryň maşyny üçinçiligi, benzin üçinçiligi, olaryň ýanky içindäki hemme soňky wagtlar alynan gurallar üçinçiligi barlamaly. Ýa-ni tiz kömek maşynlaryna inberksi ýot zilyonka ýok. Ýanky hassa ýok, bint ýazatdyr ýok. Utup galypdyr. Ol adnalaryň şpysana atdyr öňden bäri ýok. Ine şo sebäpli tiz kömek maşyn barsa da hiç sat ýok. Edilen oklar. Şol dawleny ölçýän bir zat bar, şonu ölçäp ýanky ýa akitmeli ýa goýmaly diýerler. Medikament ýok. Dermanlar ýok. Köp zatlar ýetenok. Hastahana üçinçiligi Sağlyk ministri edenok. Sağlyk ministrligi şu hastahana üçinçiligi galdyrmasa halka berilýän medisin servis ýok. Ine şonuň üçin bizim halkymyz 3 ýaşly çağdan başlap hemmesi ýanky şeker keseli Türkmenistanyň möhsalýa. Inanmaz da adamlaryň iýmäne etler ýok, iýmäne ýanky pullary ýok. Şoň üçin produkt alanyna et alanoklar, etiň bagasy 60 manat, 60 manat $3. Günne gazanlayan pulum biriniň mellegine işleseň, nayomlik bolup ýa spesial bolup işleseň, oğurlarda, etraplarda sen 100.000, 150.000 manat köne pullum gazanýar. Ol 150.000 manat köne pullum 30 manat bolýar. 30 manat ýa-da 20 manat bolýar. $1.5 bolýar. Käwat $1 da ýetenok. Ýagny 100.000 mandan beren bu köne pulun. Ine şo pulu sen näme maşgalan etjek? Näme et al bilýärmi? Etiň bagasy 1 kilosu $3. Hiç tadyna ýetenok. Şoň üçin köp maşgalarda et ýenoklar, ýanky süýt bilen bürünç edip içine kant goýup çağıjyklary berýärler. Nimeti boldum diýip çağıram şeker keseline iyi bolýar. 3-4 ýaşly çağıram banitara doly şeker keseline. Eýem şu ýaşynda şeker keseli bolsa, biz näme araşýar çağırdyk? Olar institutda girmeli, olar okumaly, olar Türkmenistanyň ýerti depkini öňe gitmeli. Kim onu seredýär? Türkmenistanyň geljegi, Türkmenistanyň nesili, Türkmenistanyň halkynyň ösüşine seredýän adam ýok. Halk eýsiz bolýar. Näme şo bolýar? Haçanda biz prezidentimiz saýlamasak, şoraýar bolýar. Haçanda prezidenti Putin saýlasa, şoraýar bolýar. Şoň üçin ol Putin öňünde boşly, Putiniň iti, atalogul iksem, gulam we ogly
halkın ona hiç cevap verecek. Qaytyp baran yerine el çapıştırıp muňa ýa-ni halk gorkuzyp arkada ýaşadyn arkada yeni plan pitdiran bir bütün dünýäni güldürip ýörler. İksan klon. Ine bolup geçen zatlar medisinada. Ondan naşary etraplara getirilen ýürüýtürleşdirilen gurallar, mysal üçin daşaýurdun gurallary, enjamlary, olar diagnoz etbilýär, ýa ýeni bir zat etbilýär. Olar işledip bilen oklar. Hünärment ýok. Şol bağlı gelenler, Sağlık Ministrliğinden bağlı gelenler näme diýerler? Pul dıňyşyp, ýani hasahana bolup pul dıňyşyp, 2-3 banisa bolan bolup pul dıňyşyp, ýani şäher merkezden, Aşgabatdan bir hünärmende tölýärler. Olam gelýärdi, şo ýerde hünärment müftişin bolup, şo ýerde komisiýa gidinçe, şo ýerde görkezýär, radýa gidýär, ýene de padwala tap bolýar enjamlar. Yine de şu Türkmenistan'ın şeyle pakazuha yani daşwada iç yok. Alınan enjamlar, gurallar halka hizmet etmeli, halk için işlemeli, olara padwala saklaýarlar. Käbilerin zapçasy yok, käbilerin yani döwlet galya onu düşünýänem yok. Şo ýaly sebebi o gurallarym, enjamlarym ya padarka berildi, kömekli ya da ziyatka bilen alındy. Şoň üçin on ýanky ýeri ýok. Haçan bir enjam ya gurallar alanda haýsy bir döwletden, haýsy bir firmadan hökman şonu okudyp, öwredip, hünärment ýasadyp we ony 1, 2, 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl hünärmentleri peripodgotowka edip, on enjamlaryň обеспечениýasy bolmaly. Ne şu ýaly ýanky nekompetentni, ýanky hili pes tenderler geçirip şu ýaly alsak bolýar, prokuratura milisiýa bağlady, alsak bolýar, ine allyk, ine rahat gözlüğüm şöýden öz 30, 40, 50, 60% pullarını çekýärler. Zatka. Ine bolup geçen hatta. Ine men ýalnızca çykyş etdim. Amanowyň Çara Amanowyň ýerini boýunça Gökdöpede ine bir ýaş maşgalany ölüme getirdi. Ol ýaş maşgaly öldürmek boldy. Inni şolar ýaldatlara bir ýöne medisina taraply zatlar ine etraplarda Garabek, Halaç, Kerki, Marin etraplary ine şu ýaly ýagdaý bolupdy. Şuňa eger Türkmenistany prezident dolandyrýan bolsa, eger prezident şu zatlara ümit berýän bolsa, eger de prezident bolup işläp bilýän bolsa Serdar Berdimuhamedow derrüw reaksiýa berip halka hyzmatlary ýa güýçlendirmeli we hilini galdyrmaly. Telefonu çözülýär, ananyň telefonu çözülýär. Telefon galdyrýan ýa-ni kabinet ministriniň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhamedow. Diýmek, ýerine ýetiş hökümetiň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhamedow. Ve şu wagtda ol prezident bütün dünýäde Türkmenistany ýa prezentasiýa edýän adam prezident. Biz prezidentlara seredemok, kabinet ministriniň ýolbaşçysy ine Serdar Berdimuhamedow. Ýerine ýetiş hökümetiň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhamedow. Telefonu ministr çağırıp bilýär, tanlanmış goruş ministr çağırıp, nämiş beýle bolýar? Min maşina gitdik vertolyotly Halyç etrawyna barýar, ýa da Garaja etrawyna görýär şöyle diýsem, şuraya ýetişmeýärim. Ýani Aşgabatdan, merkezden hünärment zakat etmenem ýetişmeýär. Şöyle görýär. Tiz kömek maşinlary ýok, bint ýok, zilyonka ýok. Onun baran bilen tolk ýok. Hudaý saklasyn. Şu ýaly agyr ýagdaýlar bolup geçýär. Indi şonu düzeltmek bir 5 ýylyň işi. Düzdüş bir telefondan başlaýar. Gel bäri, sana 3 sutka wagt berýän, men şoýa barýan, haýsy etrapa zama çakar, şu etrapda düzeltdiýsem boldy. Hükman ýa-ni bir zat çözülýär, bir zat edilýär. Uluglar, maşinlar, büdjetden pul berilýär, ýa ministerlikden pul berilýär, bir zat edilýär-de. Olam ýok. Men şoň üçin aýdýam, bizde döwlet ýok. Bizde döwlet başy ýok. Onun atlar we kepçek diýerler ikisem. Bire triyek utalım. Triyek çekmeden diyor, tezledip. Gowja eşikleyip, ýani gürleşen molya daňda altyda arkada gelip adamlar işe gitmedi ýaly. Blog edýär şöyle, probka döredýär, bir topar problema döredýär. Şoň hiç ýere çykman, duw taralyp ýanyna
öz ýaly ýarlakları üýşürip aýdym-aýdyp otursa türkmen hökümeti öser. Şu ýaly ýa-ni Gulam milli lider ne Türkmenistanyň öňe gidiş hereketlerini durduýar. Gaýtyp kömek etmän durduýar. Şoň ekran çykmany, şoň bolmadygy, şu milli lideriň bolmadygy Türkmenistan üçin gaty amatly, gaty haýarly. Gynantagam ýagdaýlar şeýle. Indi Serdar Berdimuhammedow şoň bolany bolmany tok ýok. Bu döwlet dolandyran ok. Otyr maňa sora bermäň, näme bolçak meni wöküm, golçakka sertmän golçakyp otyr. Düşünen ok. Kakasy bir zat çekmeli bolsa kakasam sirden o näme? Ay özüňiz öwretiňiz diýip, ýa bular ýa paçalyk gurdy, bular bilýär. Bizim wezipelerden hiç maýyp bilmeýär. Şu DWT bir adamlar galdyryp bir zat edämete, hiç kim işaret et bilmeýär diýip DWT'niň aktivistler gowlap ýör. Ine, bol geçen zatlar. Şoň üçin doğru düşünün. Biz hereket etmesek şu zatlar düzelmeýär. Hiç wagtym düzelmeýär. Bu halk gerekkä. Bir 500 min adam özüni oňurlayan, özü Germaniýadan doktora kelip özüne seretdirip bilýän zat bolsa, galanyny naýomlyk. Onda Afganistandan getirer, Indiýadan getirer, Pakistandan getirip işleder. Olar näme ýa gelmişek wagtynça gelip, isleýän wagt kop bilýär gidýär. Şoň üçin watan elinden gelýär. Hemme zat gurrak gidip oturanlar. Öz taryhyny, bizim taryhymyzy ütgedip, öz taryhyny ýerine goýup, ýa muzeýlarda, kitaplarda bir topar kitap ýazyp, öz adından ýazylmady kitaplary hemme ýere ýerleşdirip, oň sözleri, oň aýdýan ýa-ni şygyrlary TikTokda berip ýör. Şu zatlaryň hemmesini üstürüp, diňe öz taryhyny ýasatyp otyr. Türkmenistanyň taryhy ýokdur. Halkyň taryhy ýokdur. Hani edermen adamlar Türkmenistanyň taryhynda. Sovet Soýuzy gelmäke. Bir topar edermenler bar. Hani o taryhlar? Hani Türkmenistanyň taryhy? Näçip edebiýat, eni dil kitabyna, taryh kitabyna ýok şo ýerden şygyrlar, kemine, redil, molonepet. Ulum ýanky dürüjüli barda hiç şart ýok. Näçip? Geregi ýok. Bunun döwrüne, bunun paçalygyna, bunun gurjak döwletine gerekkä şo zatlar. Ýöne bizim halkymyza, bizim taryhymyza, bizim ata-babalarymyň taryhy, durmuşy, däpdesur bize gerek. Oňa gerek ýok. Ol ulanyar gülýär üstüňizden tiryak çekip basfer oğlum bir ýyl galsa ine bizim zulüm polis emhememiz var, çağırýar, olar tögüm bolýar, gorkudan bolýar. Bular gorkup ýarlaklar halkysy. Ine. Halk galmaz ýaly diýär we zulüme hyzmat edýär, bir beýasman jaňalýar. Ertir şular watan bilen, ýa-ni toprak bilen, tebik baryklar bilen berdim ustany gitdiler. Habalar ýok. Ondan puşman eder. Halkam galmat diýip. Halk galmaz da, o sen onu näme getirdiň o halky? Bomj edip goýdum. Gugune derip, ruhuny derip, hemme zadyny wurup, gözünden oğudun çıkarıp, hemme zadyny izolator sokup, vurubam gördüm, öldürübam gördüm, bıçaklabam gördüm, ýa-ni ola elektrik togum tut gördüm. Näme garaşýan? Senem bu şonuň ýetdiň. Senem halk, senem şo döwletde ýaşaýan. Senem ýallak bolmaly. Senem gyýryn köçe çykanda olum doglanır, oturup tam yapıp bir tamda oturup ağlarsın özüň. Puşman edersin. Ýöne şo zatlar bolmaly ýaly, ine şuň sen halka sabotaj etmeli, açyk maý bermeli, açyk galmaly. Halk reaksiýa bermeli. Ýertip kim bolsun prezident? Men bolayyn, halk galyp durmaly. Yani bak, aktif bolmaly. Terden Amerikada Trump Kanada 25% gelýän haritlara nalog kaldyrdy boýun, halky böküp çykyp prezident adjena reaksiýa berýär. Halky böküp çykyp öýler hiç kim aýdan propaganda ýatyp Amerika haritlary almaly, Coca-Cola'ny almaly, diňe Kanadaň haritlaryny alyp öz halkymyzy gollamaly. Görün, aydımlar aydıp, köçe çıkıp, zat edip, hani şöyle tronyon ya, trilyon bir zat değilmiş olur yok. Birinci minister bir zat değilmiş yok. Öz özünden. Yine şunu halk aktif değil ya. Bizim halkımız yok yani. Ölü bir zat. Bulur pikirde men şu gonşin bir zat ise bıçak üstüne böksem yine men bar. Yok o, sen yok şu yerde. Bıçak bilen gonşina böküp bolmaly. Gaýtyp oňdan agzyp bolmaly. Sen saýlap, sen puluňy sana hyzmat etmeli hökümetden dogurmaly. Näçip sen beýdýän?
Hani sen biz sana pul veriyor, bizim salgıtlarımız diye, bizim tevhid aylıklarımız diye sen aylığına. Ünsörüm. Bizim devletimizde hukuk bozayan gurumlar, hukuk koruyan gurumlar. Korrupsiyan fundamenti şolar. Ine men hukuk koruyan gurumlar diýen. Bir kellemizi işlerini okmaysın. Ya şol real siz samsakmy. Bir açık bir öňü kefitlep görmeli, bir 5 adam däl, adam däl, bir 10-20 adam. Nire var ya? Ho biz şu ýerde rol oynayýar. Şu zulüm döwletiň esasy instrument, esasy güýjüsiz polis, MHM. Size bağlı Türkmenistan'a düşüyor. Size bağlı Türkmenistan'a bu dipini ösürme ya korrupsiya ösüp hemmemiz kösüp ýöräsmi. Şu gün sen wezipen var. Erti şu wezipenden seni kokku ýörer. Hemme adam var. Ine sen polis bol, minister bol, KMB minister bol, MHM minister bol, polis minister bol tapagy ýok. Bular sizi çalyşyp durmaly. Siz ya kökürýär. Apasny. Şoň üçin düşünün şu zatlara bir kelle aýlan beýlik döwletlerine aýly. Siz polis, MHM daşyna çykan, bilemmi? Bir daşyna çyksaňyz, ýa barmak basarlar. Ha, şu döwletden, klonlaryň döwletinden gidip üstüňizden gürerler. Namys edersiňiz, pagonly, namys edersiňiz. Döwlet aýdamaz, aýdýan adam. İnternet ilip eseldi, şoň üçin internet ýetdi. Ine bolup geçen zatlar şu etraplaryň hasahanasyna öň kwitansiýany 5 manda alyp içine giýip bolýan bolsa, indi 10 manda galdyrdylar. 10 manda galdyryp şonu ýanky şu tölegi ýene halkyň hatalyny diýär. Ol TV waýlykda niýe diýär? TV waýlykdan gelen giýdijiler niýe diýär? Gurban boly. Ferda niýe diýär bular? Näçip halkdan alýaňyz? Hassahanany saklamak üçin halkdan pul alýaňyz. Türkmenistan konstitusiýasyna ýazylgan, ho, ýanky medisina kömek muhtyp. Näçip adamlar pul töleýär? Haçan siz öz bozuňyzy ýerine ýetirjek? Haçan halk ağlamany besetjek? Haçan bütün dünýäni ağlap Türkmenistan gülýäli, ine banisalar gülýär, ine enjamlar arlyk, inni Türkmenistan ýanky rak keselini bejermek üçin hiç rak etmeli, içinde bejerip bolýar. Şeker keselini ine avtomat bejerýär. Bizde oral epidemiýa ýok. Özüňe zubnik medisinada bir açyk bir çeniň çägiň ýanky tez bilýän. Çen bilen çäkden tez bilýän. Näçip hatça bu medisinanyň oňuryna ýok. Ulan men näme aýtjagym bilemok, ulamam diýsem bu ýanky utanmak, gurban kezap diýsem utanmak. Şol çykyp aýdym aýdýar, ýanky atlaryny sürýär, eşeklerini, itlerini, pişiklerini aýlanyp ýör. Atlar bilen, pişikler bilen, eşekler bilen aýlanmaly, halk bilen aýlanmaly. Siz milli lider. O diýmek näme? Bar bine Murat Gurbanow aýtdymy? Günü gitmeli, halaja Garabeke näme bolýar? Hanu? Han şöýrüň häkimi, han Minzdraw, han näme diýip ine şuňa milli lider diýýär. Şu ýerde çykyş edenlerde gidip ertesi atyny menip, eşegiňi menip, ýa aýlanmaly. Onda siz atyň, eşekden, pişikden milli lider bolýaňyz. Düşünýäňizmi şoňa? Ya kellen gurak gitdimi? Ine poliklinikalarning ýagdaýy şeýle. Inni pasport meselesi, pasport meseleniň ofitsialny tölegi 375 manat. Şol 375 mandy hökümete töleýän we pasportyny çalyşyp bilýän. Şu ýaly täze bir maşençilik emele geldi. Türkmen pasporty Rossiýada edilip satylýar. Köp adam alýar, şo pasporty daşyna aklar we Özbek, Eýran granisadan geçip bolýar, Gazak granisadan geçip bolýar, ýanky ýörap geçip bolýar, ýöne samolyot alyp bolmak, on bar ýa. Näçip şol falşywy pasportyň ýanky tapawdywa original pasportdan. Sebäbi pasport alyp görüňizde daşy bardyr, ýanky aşaky daş bardyr, ýani gatyja.
Şonu original däm barajak bolsaň yumşak bolmaly, gaty dürt bolmaly we şonu çyrany öçürüp ýa-ni lazerden geçirende şu çiğip görünmeli şurada. Eger de çiğip görünmese falşy pasport. Şeýle bilipdiler sana. Alın aýman original pasport ine etdir ýaty ýa-ni 1000-3000 $5000 alýarlar görürler adamlar. Pasport problemasy bar. Türkmenistana gelkidenden daşöpdi alıp şöyle enterpiyorlar. Bir gün tuturorsaňyz falşy pasport üçin deport bolup türmäge batararsınız. Şoň üçin almaň, barmaň şöyle etmeň bir kanun zatlary. Başga da Türkmenistan boýunça maglumatlar köp. Ýöne şuňlukça men şunu betedeýin we indik gepleşikler hoş sag bolun, hormatly watandaşlar. Näme soraňyz ýa näme maglumatlaryňyz bolsa, ine şu ýerde görkezlendir. Men Telegram adresim we e-mail adresim ýerdiler. Biz sizin üçin işleýär. Wagty geldi, inni biz bir zat edämesek hiç zat bolmaýar. Ine maňa bir bizim bir aktivistimiz jaňa diýär, "Marada Amerikada Trump çalışdy, Trump eýtdi, dünýä çalışýar, gurban ulam ine çalışarlar zat" diýip pikir edýärler. Näme bolar diýip menden soraýar. Men ýene bir ýerde aýdýan, Amerika çalışsyn, Amerika rywok etsin, Amerika Marsa gidip ýaşasyn. Goňşy döwletler Marsa ýa-ni gidip ýa-ni Marsda ýaşasyn, Özbegistan, Gazakistan ýa-ni içinde galsyn, üstün ýa-ni rewolýusiýon hökmüni, rewolýusiýon temp ötüşlerini alıp üstün Türkmenistan biz galmasak hiç olmaýar. Onanyň azatlyk, adalatlyk göremýär hiç ýerden. Azatlyk, adalatlyk ganyny bilen almaly. Biz intek azatlygyňyza, adalatlyk üçin güreş görýärmiz. Ülkü dotyr ýöne. MHP polis bizi çüýlekli dotyr. Ýöne bizim ölümimiz hiç efekt getirenok. Ülk göremzok. Ýa-ni duruk göremzok, güreş göremzok. Biz ölýärmiz adalatlyk üçin. Üýüşüp galalyn, şol gaçky diýär. Gaç gitmeden men zat bilmedim. Şoň üçin bütün dünýä demokratiýa bolup üýsüp gowy ýaşasa da Türkmenistan eger el çapşyp arkadaş şöhrat diýip telewizionyna görkezilip dursa, hemme halklar, hemme hökümetler, hemme halkary gurumlar şeýle pikir edýär. Şo halka adalatlyk, demokratiýa, azatlyk gerek gelekeni. Şu ömürlük gul halk ekeni. Onu öyle işler galmasa biz näil kömek eder, biz näil arkasyny tutaly. Olar ýok hiç ýerde. Gürlän ok, gelenlerim yallaklar, öp diýerler. Biz düşünämiz ok halka diýip bize aýdýarlar. Ine şeýle bilen kararlar, şeýle bilen hiç zat bolmaz. Gepin tümmekleri biz galyp bir zat edämesek Türkmenistan hiç wagt dözülmär. Ümit berem 33 ýyldan ýere geldik. Hiç şuraya zat barmydy? Hasahanlarda bint yok, zilonka yok, yot yok. O gelýän zilonkaň ýarsyna su goşýarlar, ol hiç işlän yok. Zilonkada uruşda da vardy. Uruş wagtlary ham bardy. Produkta yoktu, zilonka bardy. Bizde buğday boýunça plany odup geçip 600.000 ton eksport edýänmiş intek 1 tonu giden ok. Biz paxta plany boýunça odup geçdik we ýa bütün dünýäni bizim buğdaýymyz 2 aý ýetýär. Türkmenistany bar ýogy 700.000 ton gerek. 700.000 tonu 10 paýlasaň ýeti 55-60.000 tonu aýna gerek. 2 aý taklanyp bilýär. Başga ýok. 100.000 ton 2 aý, 2 aý, 3 aý ýetýär. 300.000 ton. Galan ýok. Onu ýa gazaplama, Amerika statistika gözüňe görüp duranda. Gurbanlyk bilen Serdarlyň özü golçakka Gazakstanyň un almasak un ýokdy. Diýmek bular bilýär alawdyň. Bular bilýär alýandy. Bular oňa serden oğam. Buň esasady arkadaş şöhrat, Gahrman arkadaş, Lukman arkadaş, at arkadaş, eşek arkadaş, ýene bir zat arkadaş, hac arkadaş, ýene bir zat boldy. Şo bolsa bulara wagt geçdi boldy. Kep boldy. Bularda problema ýok. Bular diňe ösýärler. Buň baýlygy diňe ösýär. Milliardlar diňe ösýär. Bizde zat ýok. Türkmenistanyň içinde halkyny iş zat ýok. Şoň üçin daşna gidip öz günümüzü görüp käbileri galyp bilýär, käbileri galyp bilmeýär. Daşna gidýänler diýmedim diýenler 10% galyp bilýär, galan galyp bilýär. Kyn. Sen garaşýan adam ýok.
Birinci, ikinci, köp kynçylyklardan geçmeli. Üçüncü, sen Türkmenistanda bir virtual yerde yaşap ýörsiň. Daşurda girseň, hakykatda ýaşaň. Hemme zat gazanyp almaly. Konkurensiýa, bilim, fiziki iş bilen Türkmenistanda ýaly ol bir zulm ertekinde maşynçylyk edip ýaşap bolmak daşurda. Şoň üçin kyn. Kyn ýöne gazanyp bolýar, ýeňip bolýar, bilimler gerek, diller gerek, ýani ukyplyk gerek, ýyjy gün işlemeli bolýan, ýyjy güni ýani konkurensiýada ýaşmaly bolýan, bärkeş geçirmeli bolýan. Onu her kim başarmıyor. O her kim den ösen ok. Onu bir kynçylyk görüp aňyrdan gelýän adam okuwlary ünsürip ösämede beýlekler kyn bolýar. Şoň üçin galanlar Türkmenistan eklemeli. Türkmenistan bize ýani alada etmeli. Türkmenistan iyi çıkmaly. Türkmenistan'da wagtyny taýdan hökümet bizim arkamızda durmaly. Hany o zatlar? Daşynda gurulma demok, içinde ýok o zatlar. İçinde bir adamın arkasyny tutmuş o Gurbany Berdimuhamedow diýen adam. Elbetde ýok. Demek içinde de bizim arkamızda hiç kim ýok. Arkada gurulma ýok. Arkamızda hökümet ýok, döwlet ýok. Mar welaýatyna Margres, ýani Murgat tarapy giden ýolda, Margres'ta şu düýünlükde bir maşin ýani ýandy. Şu maşin ýanyp, dol ýanyp oturdy. Adamlar, pajarniklar jaňa diýe, oňa jaňa diýe, häkime jaňa diýe, hiç kim gelmedi. Adamlar şöyle üç şey diýerler. Hökümet näme garay? Agyr günümizde pajarnik getbilmeýän bolsa hökümet ýok ha. Buraya hökümet bize gerek gelip hökümeti ýani söňü çarna ýalar. Ine men şu diýen zatlar. Hökümet ýok. Bize seretjek adam ýok. Biz şoň ýakasyndan tutup sorap durmasak bize seretjek adam ýok. Näme biz şoň ýakasyndan tutup sorap durmaly? Bular hökümet puluna, ýani tebii waýlyklardan gelýän pulu bize hyzmat etmek üçin işlerler. Bular bolsa bize hyzmat etmel gaýtdyp bizi talamançylyk bizi gysýarlar. Ünsürüm. Polis gullugy, MHM gullugy, kanunlar gorap, döwletiň ýani hukuksyzyň goramaly adamlar korrupsiýanyň fundamentini saklap gelýär. Korrupsiýanyň kezzabyny gurbanlygyny saklap gelýär. Utanç däl şu. Soň näme ötüşesiz garaşýar? Näme çağan geljek bakly durmuşyny gurjak bolýar? Özüňiz anlamak. Bu zatlar boş. Biz hareket etmesek hiç hak bolmaýar. Ramazan bayramyndan birinji günde hemmemiz mesçide barmaly. Oň daşyndan her 5-nji gün cuma namazyna barmaly. Biz ýa bar üýşüp başlamaly mesçitlerde. Şoň üçin ateist bol, kim bol mesçide bar. Öz bardyň öküz we üýşüp ýani hereketler girmeli. Biz her welaýatdan müň adam görýär. Hereket etbiljek adam. Ine Telegramdan men bilen habarlaşyp bolar. Inlik çykyşlarynda men öz telefon nomerymy goýan, gün WhatsApp'tan jaňa biler. Şu günlük çykyşymda şoýada men nomerym durandyr. Hormatly watandaşlar, ine şunu bilen men efiri gutarýan. Inlik gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun.